Bokto Büyük Yüpek yolunun hormatly prezidentimiň tagallası bilen bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne dikeldilen täze ugry herekete girdildi. Şeýlede söhbetdeşler üç ýurdun däbi bilen dostlukly, hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlyga agrarlydygyny bellädiler. Soňra üç ýurdun liderleri Aqaýly demir ýol menzilinden otla minip Türkmen-İran serhetine tarap uradylar. Türkmen-İran serhetine tarap barýan otlyny agal tekebe döwlerine atlanan elleri döwlet baýdakly we milli geýimli ýigitleriň ugratmagy, täze durmuşyň sazlaşygyny we batly depkini alamatlanýan ýagdaý ýugurly. Ýolugura döwletleriň başdanlary türkmen obalaryna aýlaryň öňünde milli adatlaryň bir jaýdylşyny, medeniýet we sunugy saatlarynyň çykyşlaryny synladylar. Bu ulug geçelgesinde müngilliklaryň dowamyna Ewraziýa ikliminiň halklary baglanşdyran Büyük Yüpek ýoluny täzeden dikeltmek barada başlangyç öz beýanyny tapdy. Täze taryhy ýanda Türkmenistan energetika, ulug aragatnaşyk, syýasatçylyk, gumanitar ugurlar boýunça giňerimli halkary tasnamalarynyň bir näçesini öňe sürip, olary üstünlikli amal aşyrmak arkaly bu gadymy ugry, dostlugyň we öýdary peýdalyk hyzmatdaşlygyň ýoluny täzeden gurýar. Asalymdan Türkmenistanyň, Gazagstanyň we Iranyň prezidentleri otludy